Demirgazyk Awganystanyň Paryap welaýatynyň häkiminiň resmi web sahypasynda ýer edilen maglumata görä welaýatyň Anykoy şäherinde Türkmenistanyň kömegi bilen koronawirusyny anyklaýyş merkezi gurulýar. Onuň üçin ähli taýýarlyklar görülipdir. Koronawirusyny barlygdan geçiriş merkezi üçin jaý bellenipdir. Bu merkezde Paryap welaýatynyň hemme etraplarynda o paýtagt Meýmene şäherinde korona keseline uçuran näsaglar synagdan geçip bilerler diýip resmi maglumatda ma'lum edilýär. Anykoy etrabynyň saglyk goraş idarasynyň başlygy Muhammed Sanjar Omaryň aýtmagyna görä, کشور ترکمنستان نظر به تفاهماتی که بین دولتین صورت گرفته یک مرکز تشخیصیه کووید 19 را iki ýurdun arasynda gelinen ýalaşyk esasynda Türkmenistan Anykoyda koronawirusyny anyklaýyş merkezini gurýar. Onuň üçin biz Türkmenistana minnetdarlyk bildirýäris. Paryap welaýatynda koronawirusyny barlygdan geçiriş merkez ýok. Koronawirusyna ýolgan näsalaryň testi öň Mazar Şerif şäherinde barlygdan geçirilýärdi diýip Lukman Muhammed Sanjar Omar aýdýar. Türkmenistan AKN benderinde yükleri dezenfeksiya etmek için ýürete binalaryň gurulýanlygyny habar beripdi. Paryap welaýatynyň halkyna Türkmenistan arada insanperwer kömekler emetdi. Ýöne azyk iýmit önümlerinden abarat bu kömeklerin köpsini talibanlar talap aldy. Lukman Muhammed Sanjar Omaryň aýdysyça Türkmenistanyň kömegi bilen gurulýan koronawirusyny anyklaýyş merkezi tezlikde işe girişer. انشالله در آینده بسیار نزدیک ما شاهد افتتاح این مرکز تشخیصیه خواهد بودیم و در سطح افغانستان بی‌نظیر هست. Onun için biz hemme taýýarlyklary gördük. Ýakyn gelecekde koronawirusynyň barlygdan geçiriliş merkeziniň açylyşynyň şaýady bolarsyňyz. Koronawirusyny anyklamak baradaky bu merkez Awganystan boýunça deň taýsy bolar diýip Lukman Muhammed Sanjar Omar umyt bildirdi. Anykoy şäheriniň ýaşaýjysy jurnalist Muhammed Ikram Kerem Türkmenistanyň edýän ýardamlaryna minnetdarlyk bildirdi. Hazırki şöyle bir ýagdaýda Türkmenistanyň, Awganystanyň, Anykoyda ýaşaýan ýurtdaşlarymyzyň elinden tutmagy juda muhim. Biz teşekkürlik bildirýäris. Sag bolsun Türkmenistan bize bärde şol koronawirusyny bilişlik için esbaplary bära getirip bulurda hemkarlyk etmek için diýsen biz bu ýarys sag bolsun. Biz umyt etýäris gelecekde hem Awganystan we Türkmenistanyň arasyndaky gatnaşyklar dowam tartsa.